Her bir çağı öz arzuny kagazda suratlandyrýar. Käwagt sadalam bilen kämahal hyýalyny şu arzuwy tädir edýänçe kagazda amal açylmadyk arzu bolup galýar. Men köçelerde yglaýan we wagtymy geçirýän. Bu aýlamy çagalan gözü bilen garaýan. Men öwrenýän, özgörýän, gaharlanýan, ýylgyrýan, garap durmuş bilen tanışýan. Men bary ýok surat. Men kalplardaky döreýän nam. Emma men bu zatlardan has ägir bolmak isleýän. Men paýlas ve men ýönekey bir personaj däl. Men amala asmaly arzularyň biri. Käwagt arzularyň hasyl bolýanyna inanmakçy surata geçirmek ýeterlik